Duşunda wamyny belenirşeli halkary guramalar şortanda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy bilen ödara hyzmatdaşlygyny ösürmegi ýurdumyň daşary syýasatynyň möhüm uglarynyň biridir. Häzirki wagtda Türkmenistan bilen Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň arasyndaky hyzmatdaşlyk täze uglar boýunça ýygydarlygy ýeňildilýär. Şunyň bilen birlikde ýurdumy tarapyndan öňe sürilýän ähli howpsuzlyk strategiýasynyň esasy uglary, şeýlekem ýüze çykýan dürli halkara ýagdaýlary, syýasy, diplomatik ýolları arkaly çözmekde diplomatiýanyň gurallaryny ulanmak we dialogyň medeniýetiniň ähmiýeti barada belenilýär. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň alyp barýan işleriniň bütün dünýäde parahatçylyk we howpsuzlygy üpçün etmegi, möhüm meseleleri bilelikde aralyp maslahatlaşmak hemde oňy çözgütleri tapmagy ýakynan ýardam berýändigini ýatylar. Duşuň ahyryna söhbetdeşleri özara gatnaşyklaň netijeli häýetini berlep, bu hyzmatdaşlygyň geljekde de ösdüriljekdigini anam bildirdiler.